Döwlet işgärleri telefonlaryna jaň sesine Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýdymlaryny goýmaly edildi. Etrap häkimetleri döwlet işgärlerinden telefonlaryna jaň sesine öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýdymlaryny goýmagy talap edýär. Şeýle-de döwletden aýlyk alýan büdjet işgärleri öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň elektron kitaplaryny öz telefonlaryna indirmeli edilerler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň Faraw etrafyndan habar berdi. Häkimetler Farawyň etrap bilim we medeniýet bölümlerini büdjet işgärleri bilen ýygynak geçirip täze talaplaryny beýan edýärler. El telefonlaryna jaň gelenine eşidilýän ses edinge Uly Berdimuhammedowyň aýdymlaryny goýmaly etdiler diýip bir Lewaply büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň ýurda ýol başçylyk eden döwrüne bir näçe aýdym ýerine ýetirdi. Döwlet işgärleri indi şeýlerek jaň sesine derek jaň sesini goýmaly bolarlar. Hoşlap gelen yıllarım salamı rovaç Günleri hoşlap gelen yollarım kemalı rovaç Federlen tavin doğavi Geçmişin erte doğami Kışneyşin arşın ovavi Kalbinin kemalı rovaç Yerli häkimetler özleriniň täze talaplaryny 2022-nji ýylyň Türkmenistanyna halkyň arkadagy zamanasy oglan edilmegi bilen düşündirýärler. Ýylyň şygaryny ýurduň erksiz mejlisi geçen ýylyň ahyryna kabul etdi. Türkmen resmiýetleri we köpçüliklerini habar berişleri işçileri Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny arkadagy diýip tutýar. Halkyň arkadagy zamanasy ady bilen geçýän ýylda adamlaryň gündelik kullanýan el telefonlaryny hemde maşgalasyny arkadagyň ýazanyny gaýdylýan kitaplar hökman bolmaly edildi diýip Lewaply büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Häkimetler bu talaplary raýatlaryň borjy hökmüne düşündirýärler. Bu talaplar hususan döwletden aýlyk alýan raýatlaryň raýatlyk borjy, hatda farzdyr diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy häkimet wekilleriniň sözlerini sitirleýär. Türkmenistanda dowam edýän ýylyň arkadagy zamany atlandyrylmagy bilen öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wagty hassa güýçlendi. Täze ile gadam basylmagynyň ýygyny Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň häkimetleriň büdjet işgärlerinden prezidentiň portretlerini öz öýleriniň iň hormatlanýan ýerine asmagy talap edýänliklerini habar berdi. Şeýle-de ýanwaryň başyna büdjet işgärlerinden Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan adynyň 10 goşgyny ýat tutmak talap edildi. Azatlygyň habarçysyna görä Lewap welaýatyna büdjet işgärleriniň edilýän täze talaplaryň hataryny raýatlardan Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazanyny gaýdylýan kitaplaryň elektron görnüşlerini öz mobil telefonlaryna indirmegi talap etmek gözeňinde tutulýar. El telefonlary adam durmuşynyň aýrylmaz bölegine urildi. Şonuň üçin öňkü ýolbaşçynyň kitaplarynyň sanly görnüşlerini internet turuna ýerleşdirmek boýunça işler alınıp barlýar. Bu işler tamamlanandan soňra ähli döwlet işgärleriniň el telefonlaryna arkadagyň kitaplary hökman bolmaly diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Türkmenistanyň ilaty hususan döwlet edaralaryna zähmet çeken büdjet işgärleri 30 ýyl bäri döwlet başçylarynyň şahsiýet kultuny ösdürmäge goşunt goşmagy köpçüliklerin mejbur edilýärler. Iki hepde gurak mundan ozal giň aýran saýlaw düzgün bolmalarynyň arasyna geçirilen prezident saýlawlaryna ýurtdyň ýokary döwlet wezipesi öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow geçirildi. Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginden soňra geçirilen köpçülik çäreleri köpleri görä repressiw döwlet siýasatynyň üýtgüsiz dowam etjekdigine işaret etdi. Erksiz mejlisiň arkadagy zamany ulan eden ýylyny medeniýet we sunat işgärleri täze prezidenti arkadagy Serdar atlandyrdy. Türkmen diliniň düşündürüşli sözlügünde Serdar sözüne aýry başga 4 düşündürüş berilýär. Serdar at 1. Uly bolmadyk toparyň serkerdesi, ýol başçysy. 2. Jemgyýetçilik hereketine siýasy taýdan ýol başçylyk edýän adam, lider. 3. Ogluny daklyan at. 4. Balkan welaýatyny bir etrap şäher ady. Täze prezidentiň wezipä girişmeginiň ýygyny ýurt boýunça onuň wagty ýaýwanlaryny edara karhanalarda prezidentiň portretleri täzelenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary marada hususy taksi sürüjilerinden öz hususy awtowloglaryny Serdar Berdimuhammedowyň portret suratyny asmagyň talap edilýändigini habar berýärler. İnsan hukuklaryny gödek kemsitmekde tanqid edilýän Türkmen hökümeti soňky bir näçe ýyl bäri garaşsyzlyk taryhynyň iň ýeti ykdysady kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz boldy. Ykdysady krizis halk üçin durmuş kynçylyklaryny öz ýany bilen getirdi. Ýurtda azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy ýaramadlaşdy. Ýylatyň agla we bölegi köplenç subsidiýalenen azyk önümlerine garaşlyk aldy. Şeýle kynçylyklaryň fonuny synçylar ýurdun syýasy, ykdysady, medeni we sosial giňişligine hiç ýyl özgörüş alamatlarynyň göze ilmeýändigini aýdýarlar.